Stüdyen dinleyiciler, ehli Türkmen halkımıza olsun. Esselamu aleyküm kadirli stüdyen dinleyiciler. Ehli bizim Türkmen halkımıza Kanada'dan yalkımda salam veriyen her birinizin yaşayan yerlerinizde durmuş olup bir Türkmenistan'a da dolanıp parmak ehlimize müyesser etsin, yollarım açılsın, yurt içindeki hazırki mevcurayan bir kesel koronavirüs son yanından yeni bir neme çıktı. Bu da atlarım toprağımızdan ayrılsın. Hepsi bütün dünyadan ayrılsın. Biz Kevr adamlar fikir ediyor yani biz vatan sevmeyenler yok. Biz vatan seviyoruz. Yani bizi biyalaç kevirlerimiz var. Kevirlerini öz astık çıkıp kaydanlar var. Gidilyenler onu. Köp adamlar biliyor. Yani mecbur çıkanlar var. O zatların biz gözünü tutmalıdırız. Ana şol yankı zatlar men şun ölen başlasın biliyor. Günün doğun tarafından seyredip Öğüsün atyan vatanımızı görecektim. Parasatlı bolsun deyip halkımız olur velen bir hatarda varacaktım. Yönü zalimlerin zulümü velen doğduk mekan inni bize daş oldu. Vatanımız, ata vatanımız, güzel yurdumuz bir topor namussuz şeytanın oldu. Talan liyaz yurdumuzun baylığı çağacıklığın ağzından alınıp kimsi öysüz kimsi yursuz galyar insan hukukları elden alınıp aylar günler geçer yıllar dolanıp geçip var yar tüssökmin burusap bundan meter inni çıdamak bolmaz ürmenini halka ağzın it dolup men bunu hükümet yoldaşlarına yüzlenen yoldaşlar değil, yoldaşı sumoklar olur. Gelin inni yankı öl ayçık, yankı size yetirecek içki duygumu hazır size aydıp vereyim. Onu hazır birazcık nemedip şu ne değil ya, gülkü değerli var ya, içi yanının bir gülküsü var diye da. Yankı köp sanlı illeşlenmeli Moskova'da yaşayanlar ayırsana bolmasa olur biliyordum men yankı şu an peredaşı koydum da şu yürüyütü koyduğum biliyadiler da olur fikir etmendirler şunu men koyacağımı. Yönü men onu ne için koydum? Şu prosto var bir halk var bir demesen öyle her bir tarafından misal için adam tanıyacak olsam da bir yok zaten şunun yanına ya on şol adam şunu yetirir deyip bir şey ait onu şunu yetiriyor. Onu o tayacaksın diye bu tayacaksın diye ben onu başımdan geçiren zaten aytyanlar. Yani yan yakınında geçen yılın şu yani şol noyavrdı mı dekavrdı mı şu tayda men gözümü ettim o zaman bir yankı gepleşigem şosa yaptım koydum da şunu dedi alkaş edip. Şol bana alkaş diyenler var. Alkaş sözünü dıkmalarını dıkaysınlar. Olmazsa da kömek gerek olsa açsınlar. Ben özüm kömek ederim dıkmana. Şimdi öyünüze sağlık dilep. Şimdi başka temel geçelim. Umuman ben olur sizin yanınızda aydıp size bir neyme değil yani şu zaten tıkayın edil hazır bir Türkmenistan'da da mevcut ya onun izni alma için hükümet yoldaşları doğru yerine hareket ediyorlar birazcık yönelçe iksan uçur bizim iyileşmedi Amerika alt gittiler olurum karantina koydular karantina nehil ediliyor olur nehil seyrediliyor eğer Berdimuhamed'in kellesi yerinde var olsa ölüm ne doktor diyorlar ne diş doktor ol ne mi diş doktor olma başarmandır ol
mostun yanına aşıvatta işlendi. Mariyol tarafı gidende. Okey, хорошо. Yine hazır yine Gulyatçık şehir vuruldu aşavat. Ak mermerden oy nemi peydası var şu ak mermerden cay vurunun. O tayda Türkmenistan halkı şol yerleri barıp arkayın gezip bilmeyecek oldu. Yerli yaşayıcılar giycelerini arkayın köçe çıkıp bilmeyecek oldular. Oları ol bulat noy diye zat diye oları onunla zat yok. Olur hazır o bulat noylar yankı yurt yolbaşçıları oldular. Arkayın giyce aşıvatta gezip bilen yok diye o. Mümkün değil diye. Ama baş olmasa gururleş da. Şu sebepten bunun hazırki Berdi Muhammed'in alıp barayan planı täze yankı täze paytaht kurmak. Bir kellen yerinde mi sen? Hay. Paytaht kurmak. Ömürtü sen Türkmenistan'ı kesilden alıp çık. O sen paytaht ne için kuracak koyacağına sen ansa koyuyor. Onu hazır sen öz oğlunu getirip şol yeri koymak netin var. Şey mi? Şu sebepte de hazır eylak öğren çıkan o dine oğlunu veriyor. Ne mi dip görün kellen yerinde mi sen hay şu adamda evin var kellen götürüyen şol evin yok sende. Sen yine prosto Türkmenistan'ın baylığını OBC diyen bir yankı Amerika diyen şu tayları payla oturdun. Ama hava yok mu? Şu sebepten Berdi Muhammed birazcık kelleni yerine getiregettin. Halk diyen bolsun, hazırım bir fursat. Yankı yine de var yankı şol paytaht buraya sip var o tayda bilemin neçe pullar cüve gideceğini. Onu köremeyelim daha doğru. Şu sebepten hiç vakit Bulorya zatların mevcap urumunu biz özümüze mi hareket etmeli? Tüvürük taştan yokman formudu. Biz aydıp durmalı. Ondan yankol var oturup hayran alayanlar. Burada da ne diyenler. Burada da üns verin. Alkas adam olur verin ama o yıkılıp yatanlar. Ondan alkas adamda şular yer muskul olmaz. Şunu bilin. Şu an. Yok ben hakikatta da ettiyenler. Oları prosto gep gerek adamları var da bir nehilim olsa bir nimetmeliler o bir ne mi değil yani umumaydanda her kimin öz düşüncesi var. Yine men ol şartlık şeyhi falan çıksa demde ay köpüsü nemedip yüze vurup benden o canınız sağ olsun. Geplerseniz gepleşin, gepleşmesin teterim gepleşin. Her adamın öz yolu var. Şartlık şeyhi onun öz yolu var. Men isleyen adamın bilen kuracak. İsleyen adamın bilen. O men var sizin diyeniniz edecek olsam, sizin aydanınız edecek olsam, onunla ne mi o bir bilen bir diktatörün bir görünüşü değil mi? Adam olunar o. Şu sebepten men ol bunu diymem men şartlık şeyhi bu kollanmak demek değil. Prosto her adamın özüne biz özümüz diyese Türkmen halkına. Öyle mi olurum diyen çıkışlarını etsinler. Ne mi diyseler hakları vardır özlerinin. Hakları var. Yönü doğru şartlık şeyhinin bir kayerde gödök alıp barayan peredaçaları var. Onu üns veren onu hem adamlarım düşünüyorum, biliyorum. Ondan ol bir adam bilen yolumuz açık olsunlar o. Eğitmelin. Berdi Muhammed. Yurtta pandemiye gidip otururka en esas sen borcun şolara şur madarçılık. Birazcık var o. Birazcık bir adım etti, iki adım izine edip gör. İzinde ne olup oturuyor. Yani o huzurluklarda spokojno ayağına kovuş giyip çıkıp bolanak diye.
ayağına erzin adikli şeyle çıkmalı diye. Ne ahil zaman oldu o? Sen onu aşağıda kovuladım deyip döşünü kalkıp görme. Başka vilayetlerim mi? Başka rayonlar, kalkozlar. Toy, şimdi hazır Dayhan birleşik edildi da. O da ne köp adamın bir şeyler düşüncesi var da. Ay biz SSR'e kaydık gelecek oluyoruz. Yok. SSR'e absolutno kaydık gelmeliler. Onun gereğim yok. Yönü komşu devletler bilen kovu yaşamalı. Katnaşıkta hem rahatları. Dünyadaki bolup geçen rahatlara biz özümüz her birimiz analiz beriyaz, görüyaz, biliyaz. Yine yan yakınlı olun Kazakistan'daki yankı hadise. Ol hadise, конечно, kıynaşlı hadise. Onun bir zada aydıp vereyim üstaydı, öyle düşüneceğimi. Yani, şolar yani mirini demonstrasiya edecek olup çıkanlar var. Şon kaptalına nemeler geliptir. Bir eli yarağlı. Şöyle onun ettiriyen kim? Apaliziyada oturan köp apalizya sumoklar. Sebebi yurtta bir zat boldu mu? Olar tayin otuyorlar. O tayda bu tayda yarağlar ama gerek olsa nayomluk adamlar ama olur. Inen nedir? Ukrayna bilen Rusya'nın arasındaki dava ne için gidiyor oturuyor? Onu Rusya bilen Ukrayna'nın arasındaki davanı tuzuruyanım Avrupa hem Amerika tarafının politika sumanları. Ol Amerika'nın, Avrupa'nın halkına hiç günah yok otayda. Yönüstade bir birleşikliklerdim. Yine yankı Nemisler Germanya yankı yarağılat vermekten saklanıp oturuyorlar. Ol bir kaptanın katı oğuzat sebebi ol yarağılar bir daha da nemetmeyi mümkün. Hazır men fikrimce ben özüm köyüne vayen adam. Ben fikrimce şeyler aktif fikir ediyenler yankı hazır hiç öyle uruş olmaya yönü yankı geçirilen yarağılar şu tayda galiya. Mümkün daha şu taşacı yurdun instruktörleri, vayendi instruktörler şu tayda galıp yankı her hili tecrübe öğretmekleri mümkün. Yankı Ukrayna vayen adamlarına, vayen sallatlara olurum ne mi? Mecburi. Ne bir kulumu bir zat geldi, yankı yani şu hazır kıyılarım yankı çağırıya diye de yankı koşun kulluğunu. Doğru. Gelin kıyılar olur koşulup biliyor. Onun aldatta bir yönü medisina tarafından olsa ol başka mesele. Yönü eline yaralıp ol ne mi onun aldaman mı? Hazır 20. asırda bir haysi devlet dönem aranda bir kapma karşılık bir nimez bir zat görese şonu gepleşin üstü bilen çözmeli. Asudoluk bilen çözmeli. Ol birek verege basış edip ol hiç kayıttılar. Olur bir zat isteye nirde nem edip sol halkı şey otada goh et oldu. Teyevnem için. Amerikan barıp o SSR dövrünün meri barıp ir vakitten meri onun öngün var net olun yankı orsiyedi özünü nemetmek deme değil ya şu mecbur etmek de özünü yankı toys golası saklarılar yani. Onlar hiç olmaya sebebi her devletin özünün bir nemesi var, düşüncesi. Şu düşüncesi oyunca yine Vladimir Putin'in şu zatlar var da men fikir ediyor. Gece gündüz yatmaya diye ben men mamla mı kaldı diye. Yani ne için yenge Volodya da yankı köyünü bilin adamlarımız
köne bir näme bu işik ni bewaýt diýär. Şoň üçin häzirin soň ustada ýene bir zady belirlejek bolýar. Ne biziň illeşlenmez gata murmeller ne özüne apozisiýa diýen somoklun käbirleri. Ne häzir daşa seslerini çıkarıp bilen oklar şu Ukrayna barada. Ýewropa düşünjeleri barada. Amerika düşünjeleri barada. Sesini çıkarıp bilen oklar näme üçin? Häzir birden nemede ettin, nähil bolýar şu zatlar şeydi gepleşik gelen oturdu mu? Soňra aýtjagyny bilen köpüsini. Men bilýärdim şuňaly gepleşik gelen oturjagdy. Ya da başka taraftan olsun yankı bir savaş başladı diyelim. Это маловероятно. Правильно? Это маловероятно, что начнется война. Yönü Штайда şolor sesini çıkaran oklar. Ne için? Ya Avrupa politikasından korkuyorlar ya Amerikan politikası moklarından korkuyorlar. İslat'ta çekinmeliler o. Arkayın ana arkayınçılıkta şeydi bir ediyen için biz arkayınçılıkta ise ana şonu biz hakikatin öňünalar hakikatin boljogyny biler. Inni bolýa gelin ýene Türkmenistana dolanyp gelelim. Berdimuhammedow. Yurt içinde pandemiýany ýok etmek üçin näme etmeli? Näme etsek gowy? Gelin şonu maslahatlaşalım. O da öyle şu edil häzir Berdimuhammedow ýuwaş öz ornuny tapşyrsa, ol ýurdu dolanır bilenok, absolutno dolanır bilenok. Dolandırmak isläne ogmal. Täbir oňa bar gelip aýdymsal gerek. Başga zat gerek gelnem. Şu barada da bir käbir zatlar aýtdym men şu dasturolýum. Şoňal zatlardan, şoňal adamlardan. Güleksen gülek, gülüýse gelsin. Akar yap gal. Akar yapdan joşup suw gelsin. Halkımız ağlaman, şad oynap gülsün, dasturolýum 200'lü adamdan. Asla onu adam sıpatam yoktur. Halk köptür, halkın yüreği pektir. Haram dağ ýaly dünýä hiç gelen yoktur. Dasturolýum peladan, adamdan. Öz halkynyň ganym düşmany bolýar. Ağlamak yerine şad oynap gülýär. Vatanmazın ganın içer, begen yer, dasturolýum, gan hor bolan adamdan. Sancar aýdar setellerim jemleýän, arkadagy däl, öz halkymy gollaýan. Oňadan nepe barjak ýeriň diýip soňlaýan, dasturolýum, bu gelmişek adamdan. Täbi Berdimuhammedow tä geleli bäri bir üns berýän bolsak, ol halk üçin edýän diýip ol kiçidilen bärde aýtýar. Şöyle. Emma halk üçin edýän zady absolutno ýok şol adam. Ol bir çüýrük bir dünýä gelen bilemok. Nädip şoňa şeýle boldy? Onuň обычно wara şeýle bolýar da ýurt başyna mysal üçin bir ýere gelmeli bolsa täze hökman formada şoňa daşary ýurtlaryň täsir etýärler. Daşary ýurtlaryň hökman täsir etýärler. Näme üçin ýeňde? Mysal üçin aýdyp bereli, şu töwerek daşyndaky nemeler bar, respublikalar, döwletler, olar ýanky özüne bähwitli adam şotak barsa gowda. Şotaýatdan ana şey diýem şu gelmişek saýlanyny diýip şey diýip pikir edýän. Täbi şolar ýazat bolmasa edil häzirki bolup geçýän pysy-puzurluklar bolmazdy. Berdimuhammedow ýene bir sapar edin. Ey, aç gözüň o. Sen paýly diýip kalgozdan aşgadyň ýokaryn neme bakarmy, bakaryň aňyrtynda bir kolhoz bar Leningrad diýip şotaýda. Aýly diýip zakon. Ýöne aýdýalar gurrun habar geldi, otay goýdular, sebäbi näme üçin ýeňde ozaly bilen goýmazdan öňürtü. Aýlyny Aýmyradyň oglanlaryna ýok etdirdiler. Bayram Alyň türmesinde.
Asoňa mana hezledip, heşerle kakıp, iň ormanyna Ýanky Aýmyradyň oglanlary menne bir habar bilýänler. Nemede şol olanlar şol Blatnoýlaň birken Çerjewden. Ana şol aýlyň nemesine Ýanky aýly aradan çykandan soň şoň huzuryna gelip gidenden soň ýolda kakada poýuzdan danyp öldürýärler onu. Indi men bu zatları diýmek bilen näme diýjek bolýar? Eger biz şo wagtlar şoňal diýen bolsak, Blatnoýlar, Wordakonlar. Indi siziň eýningizde pagon, kabinetde oturýarsyňyz, siz Wordakon bolduňyz, dokumentalny Wordakon bolduňyz. Eýtmäňär o bir. Ýöne goýýan otayda öz adamlaryň. Öz adamlaryň zatdan çekinmän kiselerini galňydyp halkyň haýryna kiselerini galňydyp berler. O sen aşwady beredim diýip döşüňe kakyp berme. Berdim Muhammedow. Ýa-ni özüňi ölmänken heýkel gurup bersiňe. Sen adam bolsaň, Türkmenistany bütün dünýä tanadan Marsa Karçagadan Altımurat neresi var? Şoňa goýardyň ýadygarlygy. Şoň İstanbul'a şeydi götürüp duruşunu. Ol kabinetde bir neme götüren ol. İstanbul'a sen bolduň aýdany. Sen oňal daş götürsen bilýärmiň niriňden nähil ses çykjagyny. Bütün şol sen şonu götürsen bütün şu zala gelenler gaçyp gider seni ýygyňdan. Ana şo zatlary ünsberde gümmol şotaydan. Sebäbi sen halky dolanır bilen ok, diňe sen halkyň içine awy atýan. Vilayetler üstüne kuşkurjak bolýan. Vilayetler öňürde odaly bilen araw, eýlek swobodno gidip bilen oklar. Yine bir sapar aýdýan. Berdim Muhammedow. Akıl gaýlanna boşot kürsüni o, git. Menden sonra öňür çykışymda aýdamdan, menden sonra ýazýarlar Rahman aga näme ödüm boljakmy? Mena bara urusat berseler, şo taýyp getirseler da. Toýuz. Ýurt düzelip bir täze bir başdan saýlansa da detse, eger urusat berseler, elme gazona kasilka var, şonu versinler, berem ol bağ kesýän sekatır var, ulu gaýçy. Şonu versinler, maňa başlat gerekde. Şo bagwançylyk edip, gezip görjük, spakoyno. Ya da olmadı gidecek de çopan olacak çölde. Berdim Muhammedow. Häzir bir zada üns ver. Ana şo biziň çopanlygymyz senden 100 esse akylly. Biziň çağalymyz senden akylly. Bolýan zatları analiz berip içine salyp oturýarlar. Biziň çağalymyz ýaşlykdan şeýdip özüne kesel tapýarlar. Şoňmy? En atasyny bolup görüşüne seredip kesel tapýarlar. Kim günäkär? Sen günäkär Berdim Muhammedow. Konstitusiýany bozup geldim. Hemme zadyň garşysyna çäre görmän geregine toýuz. Yaman hereketleň garşysyna çäre görmän geregine sen özüň şu taýda başdan bolýan. Sen özüň prezidentde sen prosto gelmişek konstitusiýany bozup eden etdilige yol vermene mümkinçilik berýän bir eşek gulu sen. Şoňmy? Sen Gurbanulyevde eşek guluyf sen. Ya da Berdim Muhammedow mi? Ben ýaňaýdandyrna, ýanky Istanyňa birden götüräsen nähili iýsin geljegini. Dogry, bu taýda bir käbir zatları bellähem geçmeli, şuňaly. Ine her adamyň bir öz düşünjesi bar, şonu aýdyp bilýär. Kim bilen gepleşeti gelse, gepleşip bilýär. Ne, käbir aýdypdyr şuňaly. Çykşy, opozisyoner del. Men öz düşünjem bar, şo içki düşünjämem isleýän adamym bilen paýlaşyp. O sebäpden wara ol
köp adamlara aýda oýnaman da. Adamın yankı birazcık ana şonu edýänler bana şol alkasyny mesini tapdylar da. Onu men ýanky şu peredaçany häzir aýyrdym kam diýen. Onu ýöne köp illeşlemeden bilýät da men goýjagmy. Ýöne olar pikir etýärdi, men goýaryn diýip pikir etmeýärdiler da. Ana şol iňe zady. Olar onu pikir etmeýärdiler men goýaryn diýip. Delili ýoklaý. Ol näme diýilýär? Ol men wara bir çykyş edemde özümi görkezek bolup adamlara bir näme şu öz neme dinleyijilerimi köpelçek bolup ben olatları çykyş edem. Prosto meni isleýän adam dinler, islemedik özleri öyle ol men adamy zastavit edip bolmaýar. Maňa aýna biri ýazypdyr. Hey, sen ne şeyil verdi da şeýurtdu. Sen diye patpisçikler ama az diye. Bana var ha, az olsun, uz olsun. Ben şonu isleýär. Şo sebäpden var ha, şuňky gepleşigi, şuňky siz bilen tirýän ýürek arzularymy, ýürekdäki jemlän zadymy şuň bilen gutarasym gelýär. Galar tarihta. Ýöne üstade ýene bir zat ýatlaýan, öňüm bir aýdyp geçendir. Şu men ýazýan goşgulummy, men o gaziýe zat üçin ýazamok, bu goşgulary dokman bir neme, gowul nemede ýazmalylar bir näme diýe, edebi dille diýilýär, näme şo. Men ýöne ýanky bir dinlän bir düşünür diýip şo sebäpden ýazýar. Dinlän galar tarihta. Kış hem geçti ineğini yaz yelli, tomus düşüp güz hemgeler dolanyp, yöne gelmez ölüp giden gerçekler, yürek bölen vatan söyün goçoklar. Galar yüreklerde koyulan tavma, yarasını koyup gider iz bilen, öçürüp bilmezler yürek yarasın, niçe bolaysa da aydım saz bilen. Çağlar hem oynap gülür şat dolup, Goýa agyrlygyň bolmadyk ýaly, arman käbirlerimiz şatlanyp bilmez. Şol günler dolanyp geläjek ýaly. Türkmenistan taryhyna ýazylyp, galar ol dökülen gözden damjalar, galarlar halkyň ýadyndan çykmaz, diktator zulmuna düşeni oçoklar. Ana şolar ýaly adamlar. Hemme zat geçer, yönü geçenini yüklüce geçer. Şo sebäpden amin bir zadiyattan çıkarıptır, ana Murat Maksat diye salam ağam deyip ýazypdyr. Wa aleyküm salam. Öňüňize hormat Maksat, hemme töwerek daşyňa jan salyk. Beýlek türkmenlerimiziň ählisine de ähli öýleňizde toý bolsun. Diňe şatlyk bolup bir şatlykly günlere de tez wagtyň içinde yetmek bizim öz türkmen halkymyza, türkmen halkymyzyň häzirki kyn gününe, şu koronavirusun gidip oturan döwründe şu zatlarda birazcık birek bolan hormatynyň hassa artmagyny, öýlerde toýlan köperip şu türkmeniň bagtly günlere yetmegini arzu edip şuňky gepleşigimi gutarýan köp sag bolun, geljekki duşuklara jene.